Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala nesip etse erti bir gün erteki däki şenbe gün bolmaklygy mümkin ýekşenbe gün şol arada bolmaklygy hesap kitaba görä 100%. Ýene-de Peygamber Aleyhisselam'ın şu gör tut, gör aç diýişine görä her kim öz ýurdunda görüp de şoň mebnasy bilen aradan inşallah başlar. Çünki aradan ýakyn aradan hakynda aýdasym geldi. Peygamber Aleyhisselam'ın gürrüň bermekliginde, peygamberçiliginde şol munasybatlara görä aýdarmyşdyk. Şaban aý gelende, Recep aý gelende, ýa Aşura bolanda şo günleň sogabyny, fazylatyny aýdarmyşdyk-da adamlara bir täzelik bolsun diýip. Otam rawi riwayat etýär, Hatabana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ahir ýewm min Şaban. Şaban aýyň ahyrky güni Peygamber aleyhisselam gürrüň beripdir. Ki şeýle şeýle näle kimsiň siziň ulakan bir aý geligdi. O haýsy aý şeýle Ramazan aý. O şonda näme bar? Gadyr gije bar diýýär. Gadyr gije iki näme? Özi müň aýdan gawy diýipdir Allah Taala. Onuň Allah tebarek we taala aradasyny farz etdi diýe gije ýaňky tarawa namazyň gürrüňi onda Allah tebarek we taala ummatyň boýnuna sünnet aýlandyrypdyr. Helili de okymaly, erkekde de okymaly. Jamaat bilen okymaklyk tarawany mustahap. Ýöne hetmin ýöne okylmaly. Meger ki bir adam musafir bolsa, oň gürrüňi aýry. Peygamber Aleyhisselam buşluk berýär ki haýsy bir adam şi arazaýda farz bitirdi. Ýagny ýasy namaz okydyk. Arazaýyň 2 rekat, 4 rekat farz ýasy namazy 70 däne ýasy namaz boljak. We nefili sünneti näme boljak? Farz boljak diýýär. Siz Allah tebarek we taala bereket goýupdyr. Odam sabr aýy diýip dakypdyr adyna. Aradan adyna sabr aýy dakypdyr. Sabr etmeli. Sabr etmekniň padaşy näme? Cennet diýipdir. Kulen diýanatda sabr bolmasa diýanat saklap bolmaýar ýani. Sabr bolmasa diýanat saklap bolmaýar. Sabryň şu gadar diýanatda ähmiýeti bar. Eýni kelle adamzadyň emmanynda. Adam elsiz gezýär, adam gulaksyz gezýär, adam burunsyz gezýär, adam aýaksyz gezýär. Emma adam kellesiz gezip bilmeýär. Diýanat ugurda-da biz eger diýanatyny saklajak bolsak, hetmin sabr etmeli. Awalky sabr etmeli zat näme? Nefsiň islegleriniň öňünde sabr etmeli. Nefsiň islegleri bar, şerigatyň tersine. Halan wagty ýatjak bolýar. Şoň öňünde durma bolýar. Halan zadyny gözlejek bolýar. Halan ýerine gitjek bolýar. Şoň öňünde sabyrdan iş almaly. Sabryň padaşy näme bolsa cennet diýipdir. Bir-biriňi gözleşmeklik, ýani gamhary, bir-biriňi gözleg etmeklik aý. O şu bir aý diýip Peygamber Hudaý salam peşinde imanly adamyň rızky şonda artdyrylýar diýipdir. Araz aýda dykgat etsek, süfraň başynda nygmat başdaky aýlardan hotma-hot Allah Taala emrine kärräk bolýar. Ondan gelýär, mundan gelýär. Şunda fark edýär ýani. O şu suratynda arada tutmaklyk, agz açmaklyk şu näme bolýar? Günäleň ýuwulmaklygyna sebäp diýipdir, cehennemiň odundan nejat tapmaklyga sebäp diýipdir. O suratynda agyz açmaklyga gezek galsa, bir-biriniň agzyny açsa diýip Peygamber aleyhisselam, şoňa-da diýipdir, eýni arada tutan ýalak sogap beriljek diýipdir. Özüň arada tutdursyň, bir neferini agzyny açýaň. Iki neferiň agzyny açýaň. Näçe däne arada tutduň boldy? Üç däne boldy. Oň sahaba ya Resulullah diýipdir, beýle bir ýagdaýymyz ýok diýipdir. Biriniň agzyny açmaklyga diýipdir. Biriniň agzyny açmaklyga ýagdaýymyz ýok. Peygamber aleyhisselam diýdi ki Allah tebarek we taala şu sogaby eýni bir liwan süýt bolsun, bir däne hurma bolsun. Entejik bir zat bilen agyz açmaklykda da. Hudaý Taala şo sogaby berjek diýipdir diýip. O zaman bu aýyň awwaly diýer rahmat diýer. Ortasy magfyrat, ahyrda diýipdir, cehennemiň odundan nejat diýipdir. Allah Taalanyň rahmaty bolansoň, oýan Araz aýyň başynda mesjitler dolýar, bilýäň. Emma yzyndan bara-bara boşap urýar. Awwalkysy rahmat. Soňrakyna only güni magfyratdan bagşajak, ahyrkysy näme? Cehennemiň odundan nejat diýipdir. Ondan şu taýdan başdan ýa şoňa gaýym durmaklyk gerek ýani. Ondan Peygamber Hazreti ýene ştada bir Ýagşy zat aýdypdyr ki, hem aýdany ýagşy, öz eliniň aşagyndaky adamlaň işini ýeňletse diýipdir. Allah şoň günäsini bagyşlar diýe. Kärgeriň ma, işçiň ma, haýsy bir ýagdaýda birini işletýärsiň, şoňa aman 8 sagat işlemelimi, sen 6 sagat işle aga. Sen ýuwaşakdan işle aga. Arasynda otur aga. Allah teberek we teala şo derekli şony bagyşlap cehennemiň odundan nejat berjek diýipdir. O taramda diýip Peygamber Muhammed dört zat bar diýipdir. Şu dört zada beter gaýym durmaly, iki zat diýipdir, çäräňiz ýok diýipdir. Ikisinden çäräňiz ýok. Ikisi de Allah Taala razy etýän zat. Allah Taala razy etýän zat näme? La ilaha illallahny kän aýtmaklyk. La ilahe illallahny kän etmeklik, bu istigfar kän etmeklik. Istigfaryň manasy näme? Ýa Allah meni bagyşla bor diýmekdir. Estagfirullah, estagfirullah, ýa Allah bagyşlamaklygyň isleýän diýip aýtmaklyk. La ilahe illallahny kän aýtmaklyk. Düşünip, Allahdan başga laýyk ibadat ýoklugyny ygrar edip, Allahdan tanlamasa laýyk itaat ýoklugyny ygrar edip, Şony köpden köp zikr etmeklik. Ol ikisi şondan çäräňiz-de ýok diýipdir. O da näme? Cehennemiň odundan nejat islemeklik, jenneti de barmaklygy islemeklik diýipdir. Şu zatlar hakynda doga etmeklik gerek. Hasdan has şu Araz aýda diýipdir Pygamber aleyhisselam. We her kim bir adam agzyny açsa diýipdir, Allah teberek we taala men howzum bar diýýär Pygamber aleyhisselam. O dinde howzy Kowser diýilýär. Şondan şony içdirjek ki öwürläp meni suwsajak gel diýipdir diýdi. Çünki jennete eger sag-aman aşyp bolsa, o taýdan nygmatlary ýani garyn doýurmadan çürim däl ýani. Keýfine iýilýär, keýfine içilýär, keýfine gelinýär. Jennetde uky ýok. Şol uky diýenleri ýadamaň yzynda gelýär-de. O taýda ýadamak ýok. Hemme nygmatlary ýani bir keýplikden çürim edilýär. Ýöne sag-aman aşyp bolsa ýöne. Hadise gelýär-de bir adam bar şu dünýede 100 ýyl nap aýdan nygmatynda ýaşapdyr diýýär-de. 100 ýyl aýdan nygmatynda. Emma imansyz geçipdir. Şu cehennemiň ody degdimi eger eger hiç bir haýyr da görmedik ýalak boljak diýipdir. Emma bir adam bar 100 ýaşapdyr, o da gyýlyk bilen ýaşapdyr ýöne. Ýöne imanyna görä sabyr edipdir, sag-aman jennete aşypdyr. Dünýede hiç bir gyýlyk çekmedik ýalak boljak diýipdir diýip. Şu wagtda sen geçen, ma geçen ýaşaýşyň nagat kynçylykla boldy, nagat narahatlyla boldy, nagat hoşlukla boldy. Hiç haýsy bolmadyk ýalak da göwnüňe şeýdämi? Bolmadyk ýalak. Ondan şu taýdan Ýani şu Araz aýda şu zat ugrunda aladada bolmaly. La ilaha illallany kän aýdyp, istigfary kän aýdyp, ýa Allah senden jennetini isleýän diýip, cehennemiň odundan nejat diýip, arabi dualaryny öwrenseň digi beter owadan-da. Arabi dualaryny öwrenmeklik şu zatlaň o beter owadan. Elinden gelýän mugdarça öz dogan gardaşyň gözlemeklik. Hatda şu wagt şu bahaçylyklar bilen bar ahim, beter bolugurlar bilýäň. Elinden gelýän mygdarça öz doganyň bardyr, gardaşyň bardyr daş-töweregiňde, şolary innek etmeli. Innek etmeklik. Ýagdan, tüwden, haýsy bir zatdan eke eliňden gelýän bolsa. Osam o bir hadysda gelýär, Pygamber Hudaýam aýdypdyr ki, men ummatyma şu Araz aýda 5 zat berildi diýe, geçenkilere berilmedi diýipdir. Şun arada kutibe Alellezine min kablikum geçenlerde farzmyşdyk. Hemme ummatlarda namaz barmyşdyk. Hemme ummatlarda arada barmyşdyk. Ýöne fark etýän namazlary, aradalarynyň güller zatlary mümkin fark etmekligi ýöne barmyşdyk ýöne. Ondan Peygamber Huda sallallahu diýýär ki, 5 zat meň ummatyma berildi, geçenkilere berlenak, awalkysy näme? Agzy arada adamyň agzy arada bolanda agzy islenýär. Ha sen palança zat iýmeýäň. Şu agzynyň ýiti Allah tebarek we taalaň ýanynda müşrikden nanny söýgürräk diýipdir. Şo näme diýip? Şol ynsany Hudaýa ýakynlatýan zat. Nefsiň tersine sen Hudaý sen razy bolsun diýip iýmeýärsiň, Allah taala şu ynsany gaty bir ýakynlatýan zat ýaly. Onsoň o bir näme? O ikilenjisi diýipdir, balyklar ta agdaçara çenli şol adamlara duaý magfiret etýärdi diýe. Arada tutýan adamlara balykly haýyr doga etjekler. Haçan çenli ta ki agdaçar bolýança diýipdir. Üçlenjiden cennet her gün arasalanýar diýe. Awudallanýar diýe. We Allah tebarek we taala jennete aýtýar ki şeýle şeýle näleke men bendelem dünýäň kynçylyklaryny äpberip saňa garşy geljekle şu forum jennet her gün arazaýda awudallanýar diýýär. Dördünjiden bir şeýtan bar ta şeýtan jylla da jyllaň şeýtanlaryň güýçli güýçlileri bar. Şolar diýe baglanýar diýe kullen. Awunjak şeýtanlar bar. Ola weswese etjekle, uruşdyrjakla, öz nebsiňde dawasy bar. Ýöne ulakan-ulakan şeýtanlar şonda baglanýar diýe. Tejribeten de sabyt diýe, şo şu dünýede şuny kafirler zatlar aňşyryp görüpdirler, şu ara aýda adam öldürme, şoňa meňzeş bar, başdaky günäli azalýar diýe, hot-bu-hot. Başdaky günäli, başdaky aýlara görä azalýar diýe. Oşa suratynda Ahyrky Araz aýyň indi ahyrky gijesi bar dany, şebe ahyr Ramazan hawa. Araz aýda şonda e, Araz üstüne adamlar bagyşlanjaklar diýipdirler. Pygamber Hudaýdan şony sahabalar sorapdyr, ýa Resulullah, şu bagyşlanjak gije Gadyr gijemi? Onda ýok beýle däl diýipdir. Resmşi diýipdir Pygamber Hudaýdan ki, sen işleýärsiň, zähmet çekýärsiň, ahyrda hak berilýär-da. Hem Arazaň iňki ahyrynda şonda hak beriljek diýipdir diýýär. Allah teberek we taala näme etjek? Şol ahyrda bagyşlajak diýipdir diýýär. Ýöne şu boşluklar bar, şu boşluklar şu kimiň hakynda? Mu'miniň hakynda diýýär. Mu'min bolmaklyk şertde. Biziň musulmanlygymyzda gürrüň ýok. Mu'min bolmaly. Mu'min boljak oňa näme etmeli? Sadaja gürrüň. Ybraýym pygamber oda girişi ýalak, sen-de bir oda girmeli, oň adyna halk diýerler türkmenler. Oň adyna il diýerler türkmenler. Halkyň oduna girmeli. Halk her näme diýse diýsin, diýip şu oda girmeli. Il her näme diýsin diýip şu oda girmeli. Oň sen mu'min bolýaň. Eý, Ybraýym pygamber oda giripdir dämi? Türkmenistanda iki däne ot bar, sen diniň ýakýar. Biri halk, biri-de näme? Il. Hudaý Teala näme diýýär onda? Fela we rabbika la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun. Iman getirmeýärler. Ýani imanlar Hudaý Teala makbul däl diýýär. Haçan makbul bolýar? Fela we rabbika la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun. Iman getirmeýärler. Hatta yuhakkimuka fima şejara beýnehum aralarynda gürrüň düşende, seniň şerigatyňa, seniň keseniňe razy bolup, näme diýseň bolýar diýip durmasa, Thumma la yejidu fi enfusihim harajan mimma qadayta sen Muhammed Mustafanyň şerigatyny kamyl boýun alyp, we yusellimu teslima ýürekden şoňa razy bolup durmasalar, imanlarynyň etibary ýok diýýär Hudaý Taala. Bir ba saňa falany musulman diýýär, bir ba saňa Hudaý Taala musulman diýýär. Bir ba falany muhlis diýýär, bir ba Hudaý Taalanyň ýanynda muhlis bolmaklyk. Aňsatjak nusga ýöne Ana Hudaý sen towfik gerek. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin hiç bir imanly erkek adam, hiç bir imanly zenanaň Iza qadallahu we rasuluhu emran Allah Taala bilen pygamber şeýtmeli diýip aýdandan soňra ay yekuna lahumul khiyara keşoliň ygtyýary bolsun, ygtyýaryňyz ýok diýýär Hudaý Taala. Wa ma kana li mu'minin we la mu'minatin Hiç bir imanly erkek zenana ay yekuna lahumul khiyara keşoliň ygtyýary bolsun. Iza qadallahu we rasuluhu Allah bilen pygamber şeýtmeli diýipdir. Şu form bolmaly diýipdir. Sakgal şijire bolmaly, hejap şijire bolmaly. Toý şüjre bolmaly, ýas bijre bolmaly, namaz bijre bolmaly, sadaka bijre bolmaly, salam bijre bolmaly. Gidiber. Gidiber. Hudaý Taala bilen pygamber şerigat boýunça şüjre bolmaly diýende, aýýekune lehumul hyýara ygtyýary ýok diýýär, imanly adamlaryň diýýär. Emma şo türkmenler näme diýýär? Ganymat bolsa bolar. Heý beýtip bermeli däldir. Beter-de däl ahymy. Şul adamlar mu'min däl diýen. Musulman kabul etýän musulman da. Hudaý Teala Kuranda nagada adamlar biz imanly diýende Siziň iman getireňiz ak diýipdir. Musulman diýip aýdyň özüňize diýipdir-de, mu'min diýip aýtmaň bu diýipdir. Qalatil a'rabu amanna Arabiler aýtdylar diýe biz iman getirdik. Allah Taala hem diýe, kul aýt şolara lem tu'minu siziň iman getireňiz ak. Walakin qulu aslamna biz musulman bolduk diýip aýdyň. Zahyrymyz la ilaha illallah diýipdi. Ýürekden kabul etdik diýýär, ýöne Hudaý näme, pygamber näme diýip duran näse diýýär-de. Akydeti kitaplara barsaň, musulman mu'min bir diýilýär-de, ol aýry gürrüň. Ol o bähse akydetiň gürrüňi-de. Ýani biz şu wagt her bir musulmany kim musulman diýe, biz oňa mu'min näme diýmeýäris. Her musulman mu'min bilýär, her mu'mini musulman bilýär-de. Şonuň ýüreginden habarymyz ýok. Bir özüňe çekgiş gurmaly. Özüňi terezä çek Kuran bilen. Her kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýdimi hawa? Welew ki günäkär de gelip beren bolsa, biz oňa Walakin imany ýok diýip başarmaýar ýani. Şol mu'min bolýar, günäkär ýok, çyrkda bolýar. Emma özüňe basmaly, özüňe basmaly. Men mu'min ýa mu'min däl. Mu'min boljak bolsaň sadaja gürrüň. Şo ýaňky oda girmeli. Ýogsam bolanak ýani. Oň şu boşlukda da bar ha. Şu boşlukda mu'minleň hakynda. Her adam musulmanyň hakynda däl. Ine de kim bolýar, Pygamber Hudaý aýtýar. Sahabi rowaýat etýär. Pygamber Hudaý aýtdy diýär, menbere ýakynlaň diýipdir. Şon mesjit öý. Sen okadysan? Mesjit öý. Ha, ýagşylykda da öýleri. Om öýüne çykarsan mesjide gelipdir. Menbere geliň diýä. Om menbere ýakynladyk diýä. Onda Pygamber Hudaýsalamyň ýaňky häkisi bar. Ady näme oň? Hutba okaýan ýeri bar ahim. Menberjigi bar. Üç tane basmanjagy bar. Awalky basmanjagy basanda ämin diýdi. Ikinji basmanjagy ýene-de ämin diýdi. Üçünji basan ýene ämin diýdi. Sahabalar da Pygamber Hudaýdan şu gözläp öwrenýärler. Pygamberiň şu etýänini gözleýärler sahabalar. Sahabalar şu Pygamber Hudaýdan 23 ýyl pygamberçiliginde başdan ýok 10 ýyl salyp da sorapdyrlar diýýär. Soran aklasdan. Ha şu gözläp öwrenýärler. Bizim türkmenlerimiz aýdyp düşündirip bolan bilen biz. Ola ýok şu gözläp öwrenýärler şu Pygamber. Şu bir istedat bar. Onda diýer sahabalar, Ýa Resulallah, laqad semi'na minkel ýewm şeý'en ma kunna nesma'hu. Ýa Resulallah, bu bir zat etdiň, mundan o beýtmeýärdiň, mundan dol, jumgada menbere münüp dur. Ýöne köp gürrüň bilen menberine münýär. Ýa Resulallah, bu gün senden bir zat eşitdik, şu wagt eşiden zadymyz da ýa Resulallah. Bu näme diýlende, Pygamber Hudaý aýtdy diýär, ki şeýle şeýle Hazreti Cebrail aleyhisselam geldi. O başga bir rowaýatda gelýär, Ýa Resulallah, Men doga etjek sen ämin diýip diýipdir-de. Men doga etjek sen ämin diýip aýt. Äminiň manasy näme? Ýa Allah şu dogany kabul et diýdigiň. On piýan Hazreti Cebrail aleyhisselam doga etdi, üç tane doga, üçü de bet doga. Bir näme? Ki men edrake Ramazan. Helak bolsun ol adam diýipdir ki Araz aýy gelsin günäsi bagyşlanmasyn diýipdir diýär. Pygamberden ämin diýdi. Ikilenjiden helak bolsun ol bir adam ki ten Muhammed Mustafa'nın ady tutulsun sallallahu aleyhi ve sellem diýip salawat ibermesin. Aleyhisselam diýmesin. Ýa. Ten adyny eşidip salawat ibermesin diýip. Bu üçlenjiden bir adam ki ene atasy ýanynda ýa enesi ýa atasy birden bir ýanynda şu ene atasynyň hytmaty şony cennete salmasyn diýipdir. Şo da helak bolsun diýipdir diýýär. Üçünsinde de Peygamber Aleyhisselam ämin diýipdir. Ýa kaýdan başda kaýdan görüň da, ýani her adam musulmanyň hakynda o aradaýyň sogaby ýok. Derejeleri ýok. Bir adam iki ene atasynyň gewine degip geçipýär. He? Peygamberin sylag hormaty zady ýanynda ýok. Şu suratda aradaý boldy, bolmady parkyna de. Adam musulman, he? Olaň hakynda o faziletli ýok. Oň şu taýdan alada etmek gerek şu aradaýdy. Şu wagt dünýede şu forumda her nämeden gaçsaň ilden gaçýaň-da. Dünýede itden gaçsaň ilden gaçýaň, sygyrdan gaçsaň ilden gaçýaň, jyndan gaçsaň ilden gaçýaň. Emma Hudaý Taaladan gorksaň özüne gaçaň gaçmaly. Fefirru ilallah. Allah Taala özüne garşy gitmeli. Hudaýy özünden islemeli. Ýa Allah meň imanym gawylandyr, ýa Allah meni düzelt, ýa Allah meni hidaýat et, ýa Allah men saňa aýtýanym bolasym gelýär. Şo islemese bolmaýar. Äwwelim bar men Sure we Zariyatda bir däne aýa bar. Şony düşünemde gorkup arkam sandyrady. Eý, waý mun diýdim men. Hudaý sen hem diýýär, Yu'feku anhu men ufik diýýär. Haýyrdan saklanylýar, Kuran okymadan, Kuran düşünmeden, namaz jemata gelmeden, metjide barmadan, şerigata görä bolmadan, arazanyň gadyrdan, her şerigatdan o saklanýar kim? Ol iki Allahdan ylmyndan saklanypdyr diýýär-de. Allah Taalaň ylmynda ol feýsele bolýar, falanyýa täjjüd nesip etmeýär. Sünnet nesip etmeýär, hijap nesip etmeýär, falan nesip etmeýär. Näme diýip şo amal harap. Sure Welleyli iza ýagşada Allah Taala üç zat aýtýar. Üç zat sende bolsun, men Allah Taala seň diýanatyňy aňsat etjek diýipdir. Imanyňy ösdürjek diýipdir. Ahlagyňy dogrulajak diýipdir. Şerigata görä bolmagyňy asan etjek, barjak sany jennet etjek diýip, üç zat diýipdir. Üç zat etseň. Emma o indi ýene üç zat aýtýar. Bu bolmasa diýipdir. Men Allah kynçylyk oklaryn diýýär. Talap kim Hudaý Taala? Fe emma men a'ta bir, wettaqa iki, we saddaka bil husna üç. Näme etjek bolsam ýa Allah? Jaýdasy fesenuýessiruhu lil ýusra. Men şeýtjek diýýär, aňsat etjek diýýär. We emma men bakhila bir, we kezzebe bil husna. We emma men bakhila bir, we istagna ikilenjisi. We kezzebe bil husna üçünjisi Allah Taala näme diýýär? Fesenuýessiruhu lil ýusra. Biz Allah kynçylyk okajak diýýär. Ýeňillik-de şoň tarapyndan, kynçylyk-da şoň tarapyndan. Üç zadyň dogrulanmaly. Fe emma men a'ta berim gerek. Ne bermeklik mal taýdan. Ha. Ahy mollaň bermeli zady näme? Mugyýetini bermeli. Abraýyny bermeli. Bermeli zatlar bar-da. Femme men a'ta malan ki berse diýe-de. Näme bermeli bolsa. Ýani berim bar, sadakasy bar, üşüri bar, zekady bar, garyp-gasar gözlemesi bar, ýetim gözlemesi bar. Diňe özüň gaýgydan-ak bar bar, ýok. Edafasy bilen şi Hudaý Tagalaň bendeleriniň pikirinde. Hadysda gelýär-de, Pygamber Hudaý diýipdir ki, "Ennasu aýalullah" diýen gürrüň bar. Şu Allah Taala bendeleri eýle Hudaý Taalaň oglan guşagynyň menziletinde diýipdir. Hudaý Taala kim ýakyrak, ol ýeke Hudaý Taalaň bendelerini, oglan guşagyny, ýani Hudaý Taala oglan guşak ýok ki, şu form sylag bar diýär Hudaý Taala. Om diňe özünde, fe emme men a'ta, berimi bar, bermeklik. Ve men yuqa şuhha nefsihi, Allah Teala her kim şi nefsiň bahylçylygyndan saklansa, fe ulaika humul muflihun. Nejat tapan adamlar şolar diýär. Berim gerek. Omar diýmedi, aý bizden hem nagat bar bermeklik. Ýok, sen de baryňdan ber. Ne az bolsun, kän bolsun, nagat berip bilýäň. Hudaý üçin mana hem bermeklik. Awalky wada Hudaý tarapdan bize towfik geljek bolar, amma fe amma men a'ta berim gerek. Ondan sonra wattaqa taqwa günäden göwräni çekmeli. Bidgatlardan göwräni çekmeli. Haramdan göwräni çekmeli. Güne ýa atdy bolmasyn zendegide. Güne etmeýän barmy? Ýok. Pygamberler pygamberler hata edipdirler, güne etmepdirler ýöne. Hata edipdirler pygamberler da. Emma güne insanda bolýan zat, emma atdy bolmaly däl. Öwrenişmeli däl. Bilýäňmi? Güne edip peşiman bolmaklyk. Güne edip yzyňa dolanmaklyk. Fe emma men a'ta awalky berim, ikinjisi näme? Wettaka. Takwa gerek. Kişi boda beter kemçilik edilýär-dä bilýäňmi? Peki nowada Hudaý Taalaň towfygy boljak bolsa, awal berim gerek. Aýal doganyň hakyny ber, eneň hakyny ber, doganyň hakyny ber. Maryňdan başardygyňda ber. Wattaka takwa gerek. Hudaýlykly bolmak. Takwa diýenler bar, kän namaz okamak diýe, kän araza tutmak diýe. Ýok, tagwa diýende-de Hudaýa ters zatdan el çekmeli. Her nämeden bolsun-da, zahyr batyn. Her näme şerigatyň günämi? Ha, günä etmeliler diýen, tagwa diýerler şu. Ondan soň näme? Wa saddaka bil husna. Haka hak diýmeli. Dogra dogry diýmeli. Dogra kömekçi bolmaly. Oňa näme etjek Allah? Fesenuyassiruhu lil yusra. Allah da bir şey işini aňsat etjek diýär. Ýüregiňe giňişlik berjek. Fikriňi açjak, towfygyny artdyrjak. Aňsat etjek diýipdir-de özi. Emma ýok, muň tersine, we emma men bakhila, bahyl. O tada on berim atdy-da. Indi bahyl. Aý şu özüniň özi, halk bilen işi ýok. Ýa. Miras üçin zekatyny zorlap berer. Onda bölek-bölek berýär. Täze onda gelip diläp bolmaly özünden. Gahmar şuna şo baýlama bilýäňmi? Ki saklap goýapdyr. Bir gapydan gelse şoňa berýär. O garybyň hakyny eltip bermeli men sen ony. Täze ondan da memnun bolmaly. Wa amma men bakhila bakhil. Hakim bollan bahylçylyk näme? Magam, mensep, riýasat. Özünden öňe çykanda ýürekleri ýanyp barýar nagadarlaryň. Bakhila wastagna. O taýda näme atýar? Ata wattaka-da, tagwa bar, bu taýda wastagna, biperwa, aý etjekden aýt, bizde däl ahym, ganymat bolsa bolar. We kezzebe bil husna, haky inkar etýär. Ýa, Allah Taala näme diýýär? Fesenuýessiruhu lil usra, kynçylyk okajak diýipdir. Şo taýda mana açyk bolýanym, Bir özüňde-de şeýle-dä. Şu wagt sen hamana aýal oglan şok bilen ýaşap ýarsyň. Kemçilik ýok däl, her kimde kemçilik bar, ärinde-de kemçilik bar, adamyň herinde-de kemçilik bar. Emma şu är-heleý bir wagt oňuşmaýar. Dost dosta oňuşmaýar. Hemsaýa hemsaýada oňuşmaýar. Haçan? Bir-birine ters durýarlar. Dogry etme diýenini etýär. Näce bolýar onuň sen şuny? Şu aýal saklap bolarmy? Şu hemsaýa bilen oturyşyp bolarmy? Dogry sen söýmeýäniň etýär ha. Şu dostuň gelip bolarmy? Bolmaýar. Hudaý Taala da bilen biziň Subhanahu wa Taala sizde bolmaly aga. Hudaýa ters durma. Şerigatda halal, haram hemme zat belli. Ters durma-da, ters durma gürrüň şonuň bilen. Ters durma Hudaý Taala aňsat etjek. Onça taýdan çyk goýan bolsa, ine kem. Araday, aradasyna işi ýok. Ters durma dälmi? Tarawasy bilen işi ýok. Istigfar bilen işi ýok. Garyp gözleme bilen işi ýok. Peygamber Hudaýdan salawatyny adyndan aleyhisselam, aleyhissalatu vesselam. Sadece Hudaý Peygamber Hudaý adyndan Allahumma salli ala Muhammed. Adyndan. Şu hakynda kän hadyslarda, ýagny salawat bermedik adama bet, aňrybaş betbagt adam, aňrybaş bahyl adam, şol bir zalym adam, jennetiň ýoluny ýitiren, jehennemi bidin ana diýipdirler. Pygamber Hudaý salawat bermedik adama. Şu o näme diýip? Şu şu benden bize haky bar. Şu bende gelipdir 23 ýylyň içinde Näme diýýär Pygamber Hudaý salam öz mübarek hadysynda men uzitu fillah şijre diýanat ýolunda maňa ýetişdirildi hiç kim meni ýalak ýetişdirilen nädir diýýär. We uhiftu fillah şypyr men gorkuzyla hiç kim meni ýalak gorkuzylan nädir diýipdir. Şo mende zähmet çekipdir. Şu diýanatyň gelmekligine sebäp-da. Şoňa gadyrdan bolmakda gerek. Aý suratynda başda-da şeýle. Her kim eneň, ataň, dostuň, ýaryň, ussadyň saňa bir nygmat gelmekligine sebäpmi? Hawa, şol nygmat seň şoň üstünden gelipdir dämi? Gadyrdan bolmaklyk gerek. Hudaý seniň beren nygmatyny gadyr bilmeseň, Wa men yubaddil ni'metallahi min ba'di ma ja'atu. Her kim Allah Taalanyň beren nygmatyny üýtgetse diýýär-de, näşükür edip başlaýar. Gelenden soňra hakykat nygmat geldi indi. Saklamalylar nygmaty, fark etmeýär. Fe innallaha şedidul iqab. Allahdan tutumy güýçli da soňra. Beren nygmatyny gadyr bilmeklik gerek. Fark etmeýär. Maddy zat bolsun, fark etmeýär, mänewi zat bolsun. Şoň gadyr bilip-de, gadyrdan bolmaklyk gerek da bilýärmi? Hamana şu Kuranda gelýär da ki imanly adamlaryň hakynda gelýär ki eger aýaty ýadyma bolsa, ýa sure Dehrde gelýär. Innema nut'imukum liwajhillah. Hudaýlykly adamlar diýýär, biz Hudaý üçin etýäris diýýär-de. La nuridu minkum jazaa we la şukura. Sizden biz hiç bir Muň gawlygymyzyň ýerine gawlykda hantamady, teşekkür-de hantamady, jezakumullah haýran-da hantamady. Dogry imanly adamlar şu forum hantamady. Emma sen imanly adamyň wezipäň näme? He? Pygamber Hudaý näme diýýär? Men lem ýeşkurin nas, lem ýeşkurul halyk diýipdir. Bende şükür etmedik, bende gadyrdan bolmadyk adam Hudaýa da şükür etmer diýipdir diýýär. Dogry, biz işlemizde Hudaý üçin etmeli, Taňryýalka-da hantamady. Emma o tarapyň wezipesi näme? O-da gadyrdan bolup, teşekkür edip, şu surat sylag-hormat etmeklik wezipe ýaly. Fark etmeýär ýaly. Ýogsam, Hudaýa gadyrdan, bendä gadyrdan etmeýän adam Pygamber Hudaý näme diýýär? Hudaýa gadyrdan etmer diýýär, şükürgüzar etmer diýýär. Çyndan şeýle haşy ýaly. Şol bir adam ki. Bir dogry biri getirip saňa bir nygmat beripdir, saňa bir gawlyga sebäp bolupdyr. Şuňa gadyrdan ne? Şuňa sylag hormaty ýok. Hudaý näde dogurdujak? Onuň şu taýdan çok bolýanym şu zatlara gaty gaýym durmaly. Ene-ata ki ene-ata da, ene-ataň sylag hormaty dige Hudaý Teala wala taqullahuma uf, üf diýip aýtma diýipdir da. Beter gaýym bolmaly. Ene-ataň sylag hormaty Bir şey eneden aýdylýar bilýäňmi? Ata da ulakan da. Peygamber Hudaý ataň da hakynda aýdypdyr da. Ata ha, jennetiň bir gapysy diýipdir da. Isleseň sakla, isleseň ýyk diýe. Öz elinde diýe. Eneň ataň sana jennet cehennem da. Ha, her näzede bolsa bir hiç onman yani nagadry etmeli, bir ihtiramy etmeli yani. Suratynda. Ozam Pygamber Aleyhisselamyň şi Araz aýyň hakynda beren nesihatlar zatlary beterken. Ýene bir hadysda gelýär ki, inänekem Araz aýy size geldi, şehru bereke diýipdir. Bereket aýy diýýär. Allah Taala size şu aýda rahmaty bilen ýüzlenýär. Günäleri maaf etýär, dogalary kabul etýär. Allah Taala gözleýär ila tenafusikum fihi diýýär. Kim gowrak amal etýär? Musabyga da kim gowrak zähmet çekýär? O şunuň üstüne perişdelere Allah Teala diýen mubahat diýilýär ýani. Ýani iftihar etýär diýen mana. On Peygamber Hudaý näme diýýär? Fa'arullah min anfusikum hayra. Özüňden Hudaý Teala haýyr kökediň diýýär. Allah Teala haýyr kökediň. Nefsiňiň ters Hudaýda haýyr kökezmeklik gerek. Ki fe inne şaki betbagt adam kim? Ol bir adamy ki şu Araz aýda Allah'ın rahmetinden Malahim şu suratynda mahrum bolan adam diýýär. O suratynda Araz aýyň bereketine Ha, Allah tebarek we her gije gündizde imanly adamlar ki imanly bolup gidipdirler. Ýöne günäleri kän. Gabr azapda, alamy berzahda, gabr azapda her gije gündiz şolardan Hudaý Taala ne gadaran af etjek diýdi. Bagşlajak diýşi Araz aýyň bereketine. Hawa. We her imanly musulman adam üçin her günde bir däne kabul doga bar diýdi. Doga, her günde bar, her günde Araz aýyň bir däne doga kabul bolýar diýdi. Onuň üçin doga etmeklik gerek. Mal taýdan, jan taýdan. Doga hetmin kabul bolýar. Doga kabul bolmaklygyň üç tane manasy bar. Bir, doga Hudaýa aýdanyň berýär. Ikinjiden, aýdanyň sen salahyňa de. Sen haýryň şunda ýok. Muny bermeýär, Hudaý oň ýerine başga bir zat berýär. Ýogsa-da kyýamata goýýar diýýär. O zaman ertir kıyamet gün bolanda şo bendelik dogalar kabul bolmapdyr da. Şon Hudaý Taala benden sen şeýle şey men diledin. Şu sen salahyňa dädi, men bermedim, kıyamata goýdum diýip, ene oň ýerine şuny berjek diýende, bende şony arzuw etjek diýe. Wahşy hiç bir dogam kabul bolmadyk bolsa da, hem meniň kıyamata goýlan bolsa da diýip aýtjak diýe da. Doga zerur kabul bolýar. Ýöne manasy şol. Dün dün de bir dün dawa galan bir den gurtarýar da men namazy dehletli palanly palan çawap ber doga etmän ya Allah men baýyp baýamak Hudaý näme maňa beren ak diýär da. Palany bir namaz oňa berýär diýär. Men diýdim haýryň sen şunda. Ertir kıyamet günü, Peygamber Hudaýyň hadisi bar. Allah Teala şu garyplar bar da, Hudaý garyp edipdir de, baýjak diýip baýyp bolan aga, inçe adam baýjak bolýar bolan ak. Ha. Hudaý Teala baýytýar. Ýebsutur rizqa limen ýeşe. Kimi islese giňişlik berýär, we ýakdir kimse daran diýen, hemme depeden çözülýär. Talgalla etmeli ki, talaş etmeli, şol islemese bolan akda. Onuň ertir kyýamat güni garyply imanly adamlar bar-da, Allah Teala şonda mäzret hahy etjek diýýär. Bendäm, sen meň ýanymda ejiz bolanlygyň derekli. Ýa bir adam hem meriz bolup geçipdir. Sen meň ýanymda zelil bolan derekli. Men seni meriz edemok, men seni garyp etmedim. Sen haýryň şonda diýip aýtdy diýýär Hudaý Teala. Bilýäňmi? Oşa taýdan Hudaý Tealaň beren rızkyna razy bolmaklyk gerek ýani. Şu suratynda doga etmeli inşallah Teala. O Peygamber Hudaý diýýär, üç nefer bar diýipdir. Dogady geçim ýok, hetmen kabul bolýar diýipdir. A wagt näme? Da'watu saim. Agzan adam ta agzyny açýança diýýär. Şu agzy açyljakda wagtlary hasdan hasy doga ähmiýet bermeklik gerek. Imam Adil bir reis jemhur ike şerigaty ýörtýär. Yslamy ýörtýär. Şonda dogasy hetmen kabul bolýar diýýär. We da'watul mazlum, mazlum, bir adam mazlum bolýar, fark etmeýär. Dostuňa zulum edipdirsiň, aýalyňa zulum edipdirsiň, ýa adamsa zulum edipdir, fark etmeýär. Şo mazlumyň dogasy hetmen kabul bolýar. Allah tebarek we taala şoň dogasyny hop bulutlaryň depesine alyp gidip. Asmanlaryň gapysyny şoňa açyp ýaňky doga Allah Taala aýtjak diýýär şeýle şeýle. Hawa. Ki we izzeti la ansurannaka diýipdir Allah Taala. Men öz izzetime kasam, hetmi men saňa kömek ederin, welenki biraz wagtdan da bolsa diýýär. Oşa taýda zalym bolmadan gaty gorkmaklyk gerek ýani. Fark etmeýär oglanjyňa bolsun. Zulum edamaly däl ýani. Şu suratynda o bir hadysda gelýär ki, ýaňky telälli giýmäň gürrüňi. Telälli giýmeklik mustahap. Bir adama gije ýatmaka-da iýip ýatsa aradasy dogry. Ýöne Pygamber Muhammed hadysy bar, Innallaha we malaikatehu yusalluna alel musahharin diýipdir. Turup-da telälli giýen adamlara rahmat inderýär Allah Taalanyň özi we suratynda perişdeler diýýär. Başarsaň hem şo bereketden galmaly däl. Ýöne gödek garnyň dok ýatmak gowy däl-de, bir forum jurlamaly şuny. Ýani daryň direň bolmany iýeýli, yz ýanynda namaz bolsun. Oň yzyndan Kuran zat okyp, ýatmaly hem bolsa gün dogandan soňram ýatmaklygy adat etmeklik gowy. Bir bolmasa çäräň bolsa çäräň näme ýatýarsyň, ýöne gowusy şol gün dogandan soňram ýatmaklygy adat etmeli ýani. Oň şu telälliň de hakynda şondan hem ýani mahrum bolmaly däl ýani. Ýene Pygamber Muhammed bu tada aýtýar. Ýene özi şu Pygamber Muhammed mübarek te din tälimini iki tarapynda aýtýar, bolýar näme? Sogabyny aýtýar, günäsini aýtýar. Indi bu tada Pygamber Muhammed näme diýipdir? Robbe saimin naqad arada tutýarlar bar diýär. Leysa min siyamin illal ju'. Aradasyny sogap ýok diýär. Ýöne aç gelen diýär. Wa robbe qaimin naqad namaz okaýarlar bar, gije oturyp täjjüd okaýar. Leysa lehu min qiyam illa sahar. O da ukudan galan diýipdir. Näme bolýar? Arada tutupdyr. Açlykdan maslahat ýok, sogap ýok diýýär. Haramdan agzyny bekleýär, ýa haramdan agzyny açýar, ýa gybat etýär, ýa töhmet etýär, ýa günäh bilen meşgul bolýar, şol tutan arazasynyň sogaby ýok. We nägadar namaz okaýanlar bar ki, o-da fakat ukudan galan gije diýipdir. Näme diýip? Şol sünnete görä-de, şerigata görä-de. Ýa ýaňky ýalak, namazy hazır-huzur, namaz dogry okaýanak. Şo taýdan Ýagny ybadatlary etmeklikde şony batyl etýän zatlar bar. Şondan göwräni çekmeli. Bu taýda Pygamber Hudaýyň ýene mübarek sözi bar. Siýamu jennetun diýipdir. Ma lem ýahruka diýipdir. Arada siper diýýär-de. Türkmen oňa näme diýýär? Gal, galkan diýýär-de. Galkan. Galkan ýyrtylmasy bar. Arada gorag diýipdir. Jähennemden gorag. Allahdan gahry-gazabyndan gorag. Madam ekene ýyrtmasa, ýyrtmaklygy näme ýaňky gürrüň? Haramdan iýýär, haramdan içýär, gybat etýär, töhmet etýär, şu zatlar sebäp bolýar. Pygamber Hudaýa watany iki däne zenany arada tutupdyr. Ozal gaty suwsap, gaty ajygyp, ölüm kirläpdir diýen kyla. Onda Nebi Aleyhisselam ýa Resulallah şeýle şeýle iki däne zenany arada tutugly, şeýle bir ýagdaý asyl jyda bilmän boldy. Nebi Aleyhisselam gap iberdi diýýär. Baryň, aýdyň şyňa gussun şo ikisi diýipdirler. Baryp gusanlarynda agyzlaryndan bölek-bölek gara-gara et geldi diýýär. Pygamber Muhammet diýipdir, şular gyýbat edipdirler, bu-da şoň eseri diýip diýýär-de. Adam arada tutanda günäden gaçsaň, aradan özi aňsat bolýar, günä etmekligiň özi şo saňa kynlygyna sebäp bolýar diýýär-de. Nebi Aleyhisselam bir näçe sahabalaryň ýanyna geçip barýarka, dişleriňizi helal ediň diýýär. Dişiňe et galýar-da, helal et diýýärler, bilýäňmi? Dişleriňizi helal ediň diýýär. Ýa Resulallah, bu biz et ýemzak diýipdirler. Pygamber Aleyhisselam diýipdir, palan doganyň gyýbatyny etdiňiz, şol eti-de şoň diýipdir. Et diýipdir şo, bilýäňmi? Allah tebarek we taala şoň Kuranda açyk aýdypdyr-da şi. Gyýbatyň hakynda açyk aýtýar ki näme? Eýuhibbu ahadukum en ýe'kule lahme ahihi meýten? Ölüp ýatan öz doganyň etini iýmekden gawy görýäňmi diýýär-de, ýokuş görýärsiň diýýär. Gyýbat-da şo form ýaly. Gyýbat diýenler näme? Biriniň yzyndan kepleýärsiň. Ki şo şony söýenak. Hazreti Aişe radiyallahu anha bir ýerde otyrka, Pygamber Muhammed ýanynda, ohm aňyrdan Pygamber Muhammed başga bir zenany geçip gitýär. O Hazreti Aişe elini şeýtdi diýýär. Külüjem çykdy o biri. Şeýtdi, Pygamber sen gyýbat etdiň diýipdir. Şo şun eşitse kyn görjek da. Näme işiň bar halk bilen? Bir de özi bir gawulyk bar da, gawulyk. Sen tarapdan on näne gawulyk görýäň. Arada bir zat etýäň, şo sen söýeň ak. Şony tutýarlar. Bu el çek babajan, adamçylykdyr. Kemçiliksiz adam barmy näme? Öňden patyşaň weziri barmyşdyk diýýär. Wezir höwür edepli, hormatly, zatly. Otam şi miwe zadynda gawdan gawsyn getirip berýän ha. Gawdan gawun getirip berýän. Onuň öňçe patyşa iýdirýän, onuň soram özi iýýän ha. Ez gaza Allah Tagalanyň takdyrynyň ýaňky miwaň biri öt ýalak ajam içdik. On patyşa Onsoň muny hödürleýär, patyşa iýmän bilýär, jaňy öt ýaly. Kepni meni iýiberipdir ha patyşa. Iýiberipdir. Om ahyr patyşa muňa al, al diýmeli, al diýen ak diýýär. Om ahyr oňa aldyrypdyr, om o da bir, o da şol ýaly öt ýaly çykypdyr da şol tötebediň özi. O jenap ak gök bolup, jenap patyşa bagyşla, bu näjire boldy diýipdir. E, bolan açak diýipdir. Meňki de seňki ýaly öt ýalak diýipdir. Onda sen ne aýdaňak diýipdir. Sen inçeme sen maňa miwe berdiň, balyň süýji ýalak süýji, bir hafta aňa çyk diýipdir, näme boljak diýipdir. Bolan iş ýokdur. Sen öz araňda dogançylykda, dostlukda, hemsaýaçylykda bir ýüregiňi ynjytýan zatlar bolýar. Men sawda bir näme boljak näme? Kemsitlen adam barmy näme? Ýani Magtymguly şahyr hem aýtýan kepi bar-da, ýamanyny ýaýyp, ýagşysyny aýtmaly-da, ýamansyz adam barmy? Kemsiksiz adam barmy? Her kimde bolýan zat. Magtymguly şahyr o başga bir niýet bilen etsin. Arada ben bir dost oglan bir zyndana girdi. Bu da baranda oglan. Baranda oglan. O munda walla şu garyp mollalar zatlar kömek etýär. O men oňa da her aýda SMS iberýän, kömek et diýip bilýän. O zyndana girende iberip durdum ha muňa. O zyndandan çykyp geldi, zat etdi. O oturşanda şu SMS-iň meni bir gaty naraz etdi diýýär-de. Sen zor iberýän, meni janym ýanýar diýýär. Men diýdim, o den o naraz bolupdyr-da. Men saňa bilgeşläp iberdim şony diýdim. Hä, Amanlahun heniz-de biz baýlardan hesap etýän-ow diýip diýdim. Ýagşy bir gümän bar-da bir, men şu men şony etmeý berdim ha. Oň şu taýdan, ýagny arazamyzy, zady, ybadatlary gorymaklyk gerek ýagny. Gorymaklyk gerek. Arada bir diýe, maňa Amanlahun bu gyýbat, töhmet, bula-da bolýar, bula näce bolar bu diýe-de. Näce bolar ýok, Hudaý hesap kitap jaýynda-da. Dilimizi saklamaly-da. Peýdasy ugrundan peýdasy ugrundan el çekmeli. Meger ki bir näçe neferiň gyýbatyny etmäne ejaza, yzyndan ýamanlamana ejaza. Zalym patyşa. Zalym patyşa. Bir ahun eki bedgaty ýörtüp gezip ýe. Birinden höküm soraýaň. Size size boldy. Muftiden manahyň fetwa almana barýaň. Ýa bir adam ma adamlara ýamanlyk edip gezip ýe. Küle giydirýär-de, pul alýar berenak. Teleki adam. Şol adamlary tanıtmaklyga ejaza. O da şu tanıtmaklyk hatynda da takçy ýaly ona çeýnäp ýörmeliler diýýär. Şu suratynda. O tam yzyndan da ine kem öwdenli Gadyr gije bar. İnşallah o günlerde barsak, şu gijede 20-den başlaýar da, 21 gijeden beýle. Şol haýsy bir gije bolsa bolamaly, 21-i, 23-i, 25-i. Indi arada da başlamyzda birlenjisi çynmyka, ikilenji bolmyka o da belli däl. Bilýäňmi? 20, 20, 20 hemmesini gadyr gije hesap etmek bolýar. Oň şo gijelerde ybadat etmeklik. Ybadat diýende fakt namaz däl-de, otur-da zikr et, Kuran oky, bilýäňmi? Mutala et, doga et. Ha. Hemmesiniň ybadat diýen. Gadyr gijelerde bilýän. O birde sünnetiň biri o da näme? Etikaf bar onda bilýän. Aradan ahyrky 10 günde etikaf oturylýar. Etikaf oturanda da seýit no, her obadaki bir hetmin oturmaly. Ýöne töwerekde alym oglanlar bar, zatlar bar, etikaf oturýarlar. Aradan içinde git bir 3 gün, 5 gün şolaryň ýanynda bol. O taýda fakat metjitde bolmaly, saňa tälim etýärler. Kän zatlary öwrenýärsiň da. Kän zatlary öwrenýärsiň. Şol oglanlar bilen etikaf oturmaklyk dige beter bir sogaply zat. Doga diýen Allah arada ýetirsin, gelinin arada ýetirsin. Bilýän, gelin üçin kim galypdyr, kim gidipdir. Allah Taala bilýär, näme boljak. Zindigi bir forsat da. Şu bir forsatdy bize. Näme etseň etdiň, gitdi da. Şu gün gitdi aga, öwrülip gelmeýär. Ebed ol ebed öwrülmeýär. Şu gün näme etseň etdiň sen. Forsatçy. Zindigi de forsat da. Zindigi şu külli zindigin Allah Taala bize karz edip beripdir, karzçy. Karz da, amanat däli. Amanat maly istifade edip bolmaýar. Istifade etme ijaza beripdir, karz edip beripdir. Otam adyndan biriňe on berjek diýipdir. Togap etseň, adyndan. Günä etseň şo biriňe bir ýöne. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar hal adullukum ala tijaratin Allah Taala size bir tijareti öwredeýinmi? Tijareti delalet edeýinmi? Tunjikum min azabin alim. Sizi azaby dertnakdan nejat berjek. Bir tijareti bar, azaby dertnak, dünýä ahyrynyň betbagtçylygyndan çykarjak diýipdir. Näme ol? Tu'minuna billahi we rasulihi. Allah bilen pygamberine mu'min bolmaklyk. Ha başdaky eden gürrüň bar-a. Mu'min bolmaklyk-da. Hudaý bilen pygamber näme diýse bolýar. Däli baş bolmaly. Sawur kenary men şerigata görä boljak. Yslama görä boljak. Tijaret şiwede tu'minuna billahi we rasulihi. Allah bilen pygambere mu'min bolmaklyk. Ondan sonra boldumy? Ýok. We tujahiduna fi sabilillahi. Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik. Bi amwalikum we anfusikum. Mallaryňyz bilen, janlaryňyz bilen. Yslamyň ösmekligine her bir şobede bolsun, fark etmeýär. Sarf öwret, nahw öwret, Kuran öwret, mekdep ýörüt. Hurafyja diýanatyň ösmekligine alada etmeklik. Iki däne şu tejaratyň iki däne laýyny bar da. Şeýle olakan otoban şi. O gapdala bir gapdalda iki däne maşyn, bir gapdalda özüň gaw bolmaly, o bir gapdaldan gawunyň ösmekligine zähmet çekmeli. Tu'minuna billahi we rasulihi. Özüň Hudaý pygamber diýip ýaň. O tarapdan we tujahiduna fi sabilillah. Zähmet çekmeklik yslamyň ösmekliginden çürim. Türkmenler näme diýýär? Özüň gaw bolsun, halk bilen näme işiň bar diýýär. Hudaý Tagala näme diýýär? Tijaret etjek bolsaň, tijaret ki dünýä ahyret nejaty özüňe gawy bolmaly, gawulyň ösmekine zähmet çekmeli. Ki şoň berekedine dünýä ahyretimiz abat boljak. Allah bize towfyk bersin. Gelen ýyl azadaýy ýetirsin. Ha, inşallah umyt bar Hudaý Tagala. Cennete ýoldaş etsin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh.